Pekim payxas ummany Magtym uly Praga ýylyna Mary şäheriniň gözel künjeginde Mary Aşgabat awtomobil ýolunyň ugruny bölünip berilen ýerde her biri bir maşgala niýetlenen iki gatly döwrewap ýaşaýjy kottejler toplumynyň 59-nyň açylyp ulanmaga berilmegi münasibetli geçirilen toy bayramly çärede ýokary ruhlylygy beslendi. Hormatly prezidentimiziň Mary welaýatyna iş taparynyň dowamyna Aşgabat Türkmenabad ýokary teýdlikli awtomobil ýolunyň tejen Mary bölügini ak pata bermegi hemem welaýatyň ýaşaýjylaryna täze awtobuslary sowgat bermegi bilen baglanşykly şatlykly wakalary beslenen günne bu ýaşaýjy kottejler toplumynyň bagtyar maşgalalary sowgat berilmegi welaýatyň bagtyar ýaşaýjylarynyň bu ýsonçly başlaryny hasam belende götürdi. Dünýä öňlerine laýyk gurulan ýaşaýjy kottejler toplumynyň açylyş dawrasyna mejlisiň başlygy, minister kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, senagatçylar we telekçiler birleşmesiniň ýolbaşlary, Mary welaýat häkimläriniň jogapkar eşgärleri, mejlisiň deputatlary, welaýat halk maslahatynyň agdalary, jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri, bagtyar raýatlar, hususy kärhanalaryň ýolbaşçylary, ýaşul nesilleri hemem mährem eneler gatnaşdylar. Gurulşyk taslamasyna laýyklykda öz boşly binagarlyk çözgütleri bilen tapawutlanýan bu ýaşaýjylar toplumyny bagtyar raýatlaryň buýurmalary esasynda Mary şäherindäki Ojar Aziýa hususy kärhanasynyň gurulşykçylary bina etdiler. Raýatlaryň paýly gatnaşyklarynyň hemem hususy kärhananyň öz serişdeleriniň hasabyna bina edilen bu döwrewap kottejler iki gatdan ibarat bolup, olaň her biri bir maşgala niýetlenenler, hemem häzirki zamanyň ösen tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilenler. Täze jaýlaryň açylyş dawrasyny welaýatyň medeniýet we sanat ustadlarynyň, estrada aýdymçylarynyň, bagşy sazanalarynyň, birleşen folklor we tans toporlarynyň ýerine ýetiren şyrna wagly aýdym sazlary bezedi. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne laýyk derejede ýerine ýetirilen bayramçylyk çykyşlarynyň belent owazy uzaklary ýaňsally, halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan çykyşlarda arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzy ösüşleň batlyk adamlar bilen öň alyp barýan rowaçy işleri, halkymyzyň bähitlerini gönükdirilen döwlet siýasatymyz, hususy ulgamda ýetilýän belent sepetler günü-günden özgörýän ezi diýarymyzy wasp edildi. Täze ýaşaýjy kottejler toplumynyň açylyş dawrasyna çykyş eden adamlar bagtyar maşgalalary, täze ýaşaýjylary utlap, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokurlandyrmakda, raýatlarymyzy ýaşaýjylary bilen öpçün etmekde, amalaşyrýan il-ýurt bähwetli işleri üçin gahrman arkadamyzy, hemem arkadaly gahrman serdarymyzy tüý sürekden alkyş sözlerini beýan etdiler. Ähli amatlyklary bolan täze ýaşaýjylaryň eýeleri bolan bagtyar maşgalalary jaýlaň açarlarynyň dawraly ýagdaýda gowşurulmagy ýatdan çykmajak şatlykly wakalaryň biri boldy. Açylyş dawrasyna hatyr tutup oturan ýaşaýjy kottejler toplumynyň gurulşygyna tapawutlanyp zähmet çeken gurulşykçylaryň bir näçesine hormatly prezidentimiziň adyna sowgatlarym gowşuruldy. Halkymyzyň asyrlar boýy dowam edip gelýän toy däp desturlary berja edildi. Hatyr tutup gelen gelnanjyl maşinler dawranyň şowkuny hasam artdyrdy. Täze jaýyň eýesi bolan bagtyar maşgala gelen täze gelin toy mehellesi tarapyndan aýdym saldy dawralar hemem toy şatlygy bilen garşylandy. Durmuş gurýan ýaşlara toy gutluglar aýdylyp, toyuň tutumy uludan tutuldy. Täze jaýdan paýly bolan bagtyar maşgalaryň her biriniň ojaklaryna bereketli saçaklar giňden ýazylyp, toy gadanlary atarlyp, toy tagamlary taýýarlandy we dawra gatnaşýan mehmanlara hödür kerim edildi. Soňra dawra gatnaşan ýaşul nesliniň wekilleri we mährem eneleri ýaşaýjy kottejler toplumyny raýatlyk ýaşamak üçin döredilen şertleri bilen tanış boldular. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemem arkadaly gahrman serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejelerini ýokurlandyrmak barada edýän aladalar netijesinde bagtyar raýatlarymyzyň ähli amatlykları bolan ýaşaýjylar bilen izgirli öpçün edilip durulmagy, il-ýurt bähwetine gönükdirilen döwlet siýasatymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigine aýdyň şaýatlygy diýe hormatly prezidentimiziň etrapdyr şäher merkezlerini döwrewaplaşdyrmak barada berýän tawşyryklaryndan uguralanyp gurulýan medeni durmuş maksatly binalar bolsa etrap hemem şäher merkezleriniň keşine hasam gözelleşdirge. Bu ýaşaýjy kottejleriň her biri iki gatdan ibarat bolup, olaň her biriniň içki meýdany 523,136 ine 4 metre barabardyr. Olaň her birine 6 sany otog ýerleşýär. Arasy hemem owudan bezelen mehman otoglary, çaglary niýetlenen otoglar, dynjalnýan otoglar häzirki döwrüň ösen sanly ulgamly enjamlary bilen öpçün edilip, olar öz boşly aýratylygy bilen tapawutlanýar. Otoglarda bar bolan dürlügönçli meýbelläň türkmen telekeçileriniň hünärli gollarynyň önümleri bolmagy bolsa hasam gowandyrýar.
Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösürmek milli maksatnamasynyň ösünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde bagtyar raýatlarymyzyň ýaşaş durmuş derejeleri ýokurlanyp, olary döwre we ýaşaş jaýlary bilen ýygdyrlyp öpüşün edilýär. Täze jaýlaryň otoglaryny aýlanyp gören adamlar her otoň öz boşly bedeglerini synlamak bilen şeýle döwre we jaýlary gurduryp berýän, halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamaklary üçin uly aladalar edýän arkadaýly gahrman serdarymyza hemem türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağımıza tüy sürekden alkış sözlerini beyan ettiler.